Türkiye'deki yerli saylawlar Türkmenistan'ın içinde raýatlaryň arasında uly gyzyklanma döretdi. Türk opozisiýon partiýalarynyň wekilleri İstanbul we Ankara şäherleriniň häkimleri wezipleri ugrundaky ses berişlikde esli öňe saýlandylar. Saylawlara ünsülensin edýän Türkmenistanlylar munyň türkmen jemgyýeti üçin hem görüldi we umyt döredinligini aýdýarlar. Türk opozisiýasynyň gazanan ýeňişi Türkmenistanda uly täsir we çekişme döretdi diýip Azatlyň Türkmenistandaky habarçysy adaty raýatlaryň bu habary uly ruhlanma bilen kabul edenligini habar berýär. Yerli bir näçe intelligensiýa wekili iki çäk gurulmuşlukda dogonluk döwletde geçen saýlawlarda soňky 20 ýyldan gowrak wagtda ilkinji gedek Türk opozisiýasynyň ýeňiş gazanmagyny türkmen raýat jemgyýeti üçin anam we görelde uçuny bolanyny bellediler. Dip habarçymyz aýdýar. 31 martda Türkiýede geçirilen yerli saýlawlarda Türkiýanyň iň uly şäher İstanbulda şäher häkimi wezipesine saýlawlarda prezident Recep Tayyip Erdoğan'a garşy çykyş edýän häzirki häkim Ekrem İmamoglu öňde barýar. Opozisiýon Respublikan Halk Partiýasynyň wekili Ankaranyň häzirki häkimi Mansur Yavaş hem Türkiýanyň paýtagtyny dolandyrmak wezipesine gaýtadan saýlanmak ugrundaky görüşde öňe saýlandy. Sesleriň 60%-den gowragy sanalandan soň Türkmen Bogotunda 1 aprelde irden çap edilen deslapky netijelere göre İmamoglu 50% çemesi, dolandırıcı partiýanyň wekili Murat Kurum bolsa 41% çemesi ses alypdyr. Türkmenistanda azatlyk bilen anonim söhbetdeş bolan käri öňçü jurnalist, türkmen awatly pensioner Türkiýanyň opozisiýasynyň öňe saýlanmagyny özüniň demokratiýanyň ýeňişi diýip kabul edýänligini aýdýar. Bu saýlawlarda Türk demokratiýasy ýeňdi. Uzaga çeken awtoritarizmiň soňuna ýetip bolunjagy suwd edildi. Bu ören möhüm we tutuş merkezade ýurtlar üçin ähmiýetli siýasy hadisa. Dogonluk Türk halky awtoritarizmi ýeňmekde ilkinji nowatda jemgyýetde siýasy erkin we siýasy işçiligiň bolmalygyny görkezdi. Türkmenistanyň erkin pikirli raýat jemgyýeti üçin bu uly bir şatlykly habar. Dip Türkmen awadyň ýaşaýjysy pikirini paýlaşdy. Aşgabatly siýasy synçynyň pikirine görä Türkiýede geçirilen yerli saýlawlaryň netijeleri we prezident Erdoğanyň öz partiýasynyň ýeňilişini boyun alyp bildiren reaksiýasy tutuş merkezi Aziýa üçin täsirli ýagdaý bolup biler. Merkez Aziýanyň diktator we awtoritar liderleri üçin uly ähmiýetli bolar. Sebäbi olar Türkiýe ýaly sebite ýakyn bolan ýurtda siýasy özgörüşleri, demokratik hadisalary uly gorku we anamsyzlyk bilen kabul edýärler. Türkmenistanyň awtoritar rejimi bu habardan soň Türkiýedäki türkmen aktivistlerini we migrantlaryna bolan çydamsyzlygyny hasem güýçlendirmegi mümkin. Türkmen ýolbaşçylary türkmen raýatlarynyň awtoritarizmi halkyň ýeňip bilýänligini öz gözi bilen görmegini howp hökmüne garaýarlar. Olar şonuň üçin türkmen raýatlaryny Türkiýeden özgönleşdirmegiň ýoluna düşmegi mümkin. Dip Aşgabatly siýasatçy öz pikirini paýlaşdy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan saýlawlaryň deslapky netijeleri ýylan edilenden soň häkimet başyndaky öz partiýasyna garşydaş opozisiýon güýçleriň öňe çykmagyny boyun aldy we halkyň isleginiň berjaý ediljekdigini ma'lum etdi. Adatlyk bilen anonim şertde gürleşen daşagly tarih we jemgyýeti öwreniş derslerinden tapak beren mektep mugalliminiň aýtmagyna görä Türkiýedäki saýlawlar türkmen ýaşlarynda da gyzyklanma we soraglaryň ençemesini döredipdir. Türk jemgyýetiniň siýasy düşünjesi we aktivligi türkmen raýatlaryny, şol sanyny atenesi Türkiýede zähmet çekýän ýokary synyp mektep okuwçylaryny Türkmenistanyň näme üçin raýatlaryň şeýle siýasy erke eýe bolup bilmezligi hakynda pikirlenmäge terýär. Okuwçylar hem sapaklarda şeýle hili hadisalara reaksiýa bildirýärler. Sebäbi olary bu hakynda şol ýurtda işleýän garyndaşlary aýdyp berýärler. Bu ören gowy habar. Türkmen jemgyýetinde hem siýasy erk we aktivlik hakynda çekişmeleri etmegiň wagty hem bireýem geldi. Dip daşagly mugallim aýdýar. Mardaky çeşmäniň sözlerine görä Türkiýe gatnap ýük taşaýan yerli telekeçiler hem Türk opozisiýasynyň ýeňişini uly ynam bilen kabul edipdir. Bu gowy habar. Türkiýede islenlik partiýa ses berip bilýärsiň. İslenlik sosial topar öz partiýasyny döredip bilýär. Emma bizde hiçli siýasy erk ýok. Ine meselem Türkmenistanyň telekeçiler we senagatçylar partiýasy bar. Ýöne ol partiýanyň hiçli siýasy işçiligi ýok. Hökümet tarapyndan döredilen we Cüvi partiýasy hökmüne tanalyan bu partiýanyň telekeçiler we umuman bazar ykdysadyetiniň agdalary üçin
hiç ýyly peýdasy ýok. Dip Marly Çeşme aýdýar. Türkiýe iş gözleginde daşar ýurtlara giden türkmen raýatlarynyň sany boýunça öňde barýan ýurt bolmagyna galýar. 15 ýyllap saklanan wizasyz gatnaw mümkinçiligi Türkiýanyň türkmen raýatlarynyň gazanç, okuw, syýahatçylyk we saglyk maksatlary üçin iň köp barýan ýurduna öwrdi. 2022-nji ýylyň sentýabrynda girdilen wiza düzgüni migrantlara garşy çärelerin güýçlenmegi we türkmen raýatlarynyň müňlerçesiniň deportasiýa edilmegi Türkiýanyň türkmen raýatlary üçin meşhurlygyny gowşatmady. Türkiýanyň özünde ýekşenbe günkü şäher saýlawlaryna 2028-nji ýyldaky prezidentlik saýlawlaryndan öňkü güýç synagy hökmünde garalýar we Erdoganyň gaýtadan saýlanmagyna garaşylmaýar. 2014-nji ýyldan bäri prezident wezipesinde galýan Recep Tayyip Erdoganyň häkimet ugrundaky syýasy karýerasy Stambulyň häkimi wezipesinden başlanypdy.